Türkmenistanda COVID-19 ozol görülüp eşidilmedik derecede giňden ýaýraýar. Paýtagy Taşgabatda koronavirus bilen keselleýänler göz görteli köpelýän mahaly onun ölýänleriň sany günde 70 adama ýetýär. Şäheriň hastahanalary näsaglardan dolan mahaly käbir syrkawlar Ygynç owasyndaky täze keselhana ýerleşdirilip başlandy. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde karantin çäklendirmeleri hassa güýçlendirilip, diňe dermanhanalardan we bir bazardan başga Söwda merkezleriniň we ilata hyzmat ediş nokatlarynyň tas ählisi yapyldy. Şeýlede bu nokatlaryň gapylaryna olary açmagyň gadagandygy barada ýörite kagyzlar ýelmenildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Lewapdaky habarçylary maglumat berýärler. Paýtagtyň saglyk müdirligindäki çeşmämiziň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, anny güni has takygy 27 awgustda Aşgabat boýunça virusdan ölenleriň sany 70 adama ýetdi. Virusun güýçlü tolkuny Aşgabada gelip ýetdi. Şäheriň köp gatly jaýlarynyň tas her birinde 10dan gowrak maşgala virus ýokuşan. Näsaglaryň aglawy bölegi öýlerinde bejergi alýar. Ýaşaýjylara zerur bolmadyk ýagdaýynda öýlerinden çykmazlygy maslahat berýäris diýip çeşmämiz 30 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Şeýle dol şäheriň tas ähli hassahanasynyň virus ýokuşan näsaglardan doldugyny aýdyp, indi käbir syrkawlaryň Ygynç owasyndaky täze keselhana ýerleşdirilip başlanýandygyny hem aýtdy. Bellesek Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň Ygynç owasynda ýerleşýän ýokunç keseller hastahanasy ýurtda koronavirusyň ilkinji tolkunlaryndan soň, ýagny geçen ýylyň 13 noýabrynda açylypdy. Bu keselhanany uzak wagtlap Covid näsaglaryna bermek islemediler. Häzirki wagt oňa koronavirus näsaglary kabul edilip başlanan bolsa-da, unda diňe ýokary derejeli tanışyň bolsa bejergi alyp bolýar. Ýagny näsaglary diňe saglyk ministri ýa-da onuň orunwatary jaňetсе kabul edýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagt ol şäheriň ýokunç keseller we beýleki hassahanalarynda özüni sähel gowy duýup başlan koronavirus näsaglarynyň keselhanadan çykyp öýlerine gitmäge mejbur edilýändigini hem belledi. Bu habarlaryň arasynda ýurtda COVID-19-yň hasaba alynandygyny resmi taýdan boyun almaýan türkmen häkimetleri virusyň ýaýramagyna garşy ätýaşlyk çärelerini hassa güýçlendirýärler. Aşgabatda berk maska rejimi güýje giridildi. Şäheriň bazarlaryna, dukanlaryna we dermanhanalarına satyjylar hökmany maska giýmeli edildi. Lewabyň Türkmenabad şäherinde hem karantin çäklendirmeleri gün saýyn güýçlendirilýär. Häzirki wagtda şäherde diňe dermanhanalar we bir bazar, gök bazary açyk bolup, galan söwda merkezleriniň we ilata hyzmat ediş nokatlarynyň tas ählisi yapyldy. Ýatlasak 26 awgustda Türkmenabadyň 4-nji we 5-nji belgili bazarlary we meçitleri hem yapylypdy. Gök bazary çäklendirilen rejimde işleýär. Bazaryň 4 derwedesiniň 3-süni yapyp, häzirki wagtda bir derwededen girip çykmaly edildi. Adamlar bu derwededen girende ellerini hökman dezinfeksiýa etmeli. Derwedäniň girilgesinde ayak astynda ýörite klorlu mata goýulypdyr. Adamlar şonuň üstünden basyp köwüşlerini öýlemeli diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Şeýlede şäherde gurulşy haritlaryny, egin eşikleri, avtolar we mal satýan bazarlaryň, santehnika we mobil telefon satýan dukanlaryň, tikinçilik sehleriniň, dellekhanalaryň we gözellik salonlarynyň hemmesi bir wada yapyldy. Avtolar we haly ýuwyan nokatlaryň, kafelaryň, garwanşhanalaryň we toý mekanlarynyň işi hem durduruldy. Ozal görülüp eşidilmedik karantin çäklendirmeleri hassa berkeýär. Häzir yapylan söwda we hyzmat ediş nokatlarynyň gapylaryna olary açmagyň gadagandygy barada ýörite kagyzlar ýelmenildi. Toý sähede awgustyň soňky 10 günlüğinde diýilip kesitlenen ýaşlar öz durmuş toýlaryny owalardaky uly jaýlarda we olaryň howlularynda geçirmeli boldular diýip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Bu habarlaryň arasynda welaýatyň käbir owalarynda ýaşullar ilat bilen ýörite ýygnaklary geçirip, olara köpçülükleýin ýerlerine barmagyň, jan saglygyna sadaka bermegiň we oturşuklary geçirmegiň gadagandygyny duýdurýarlar. Jynada çärelerine baranyňyzda 2 metr aralygy saklaň. Ýüzüňizde hökman maska bolsun. O ýerde gap çanaklary köpçülükleýin ulanmagyň hem diýerler diýip bu ýygnaklaryň birine gatnaşan lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada değişli sebitleriň häkimliklerinden agdalan hassahanalardan ýurdun saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden döwlet arasaçylyk we ketelleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.
Son kepdelerde yurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň görnetin köpelmeginiň arasynda dürli sebitlerde hassahanalar, etraplar we owalar ýygyderli karantina alyndy. Şeýle-de bazarlaryň, sowda merkezleriniň we ilata hyzmat ediş nokatlarynyň ençemesi yapyldy. Türkmen häkimetleri yurtda COVID-19 hasaby alynandygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Resmi medbuat hem yurdun dürli künjeginde güýje girdilýän ätiýaşlyk çäreleri barada hiç şili gurrun gozamaýar. Awganistanda Talabanyň ýowuzlygyndan we aralmagyndan huwatir edip müňlerçe adamyň ýurdu terk etmäge dyrjaşan döwri Türkmen prezidenti häzirki wagtdaky çylsyrymly epidemiologiýa ýagdaýlarynda bosgunlar kabul etmek baradaky çözüde sagdyn çemeleşilmelidigini aýdyp görnüşinden bosgunlary öz herheçäklerine goýbermekden ýüzewurdy. Ýatlatsak mundan ozalam Türkmen hökümeti jeňçilerden gaçyp Türkmen serhedine sygynan Awgan harabalaryny bosgunlary şol sandy etnik türkmenleri hem öz çäklerine geçirmändi. Galy berside Russiýa hem Merkezi Aziýa döwletlerinde Awgan bosgunlarynyň ýerleşdirilmegine garşy çykýar. 29 awgustda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň başlygy Charles Michel bilen geçiren telefon söhbetdeşliginde şol sanda Awganistandaky ýagdaýlary hem maslahat etdi. Charles Michel'in bu duşuk bilen bagly özüniň Twitter hasabynda ýerleşdiren ýazgysynda humanitar we adam hukuklary boýunça krizisyň öňüne almak, şeýle-de giň sebit üçin zorlukly ekstremizmiň we näşe gaçykçylygynyň töwekelçiliklerine garşy görüşmek möhümdir. Merkezi Aziýa döwletlerine Ýewropa Birleşiginiň goldawy mälim edildi diýip belledi. TDH-nyň maglumatyna görä Berdimuhammedow bosgunlar meselesi bilen baglylykda Üran hoply koronavirus ýokunjunyň giň meçhurda ýaýramak töwekelçiligine çynnyky baha bermegiň zerurdygyny hem aýdypdyr. Ýogsa Türkmen häkimetleri ýurdun özünde koronavirusyň delta görnüşi sebäpli virusy ýolugýanlaryň ondan helak bolýanlaryň sanynyň gün saýyn artmagy, öz ilatynyň 100% bolýan meseleleri barada açyk çykyş etmeýärler. Umuman pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-nyň ýeke ýagdaýyny hem hasaba alman gelýärler. Ýewropaly ýokary derejeli resmi bilen söhbetdeşliginiň dowamında Berdimuhammedow Türkmenistanyň Awganistan babatyndaky 3 garaýyşyny hem mälim etdi. Ýagny Türkmenistan, Awganistandaky ýagdaýy diňe paragatçylyk, syýasy, diplomatik terişdirler we usullar arkaly gadylystyrmak ugrunda çykyş edýär. Iqtisadi nukdoy nazardan iri düzümleýän taslamalary, hususan da topuk gaz geçirjisiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirji we optik süýümli aratnaşyk ulgamlarynyň şeýle-de Awganistany Türkmenistan bilen birleşdirýän demir ýollaryň taslamalaryny amala aşyrmak bilen bagly meseleleri hasda ilerletmegiň möhümdigini belleýär. Şeýle-de paragatçylygy ýoly goýmak boýunça häzirki işlere ýardym etmek üçin Awganistana ýygyderli insanperwerlik kömegini bermek meselesini öňünde tutýar. Şeýle-de Berdimuhammedow Türkmenistanyň özüniň agyr mali çökgünligini başdan geçirýän döwre Awgan halkyna zerurtanperwerlik goldawyny bermek boýunça anyk çärelerin görülýändigini hem belledi. Onun sözlerine göre Türkmenistan goňşy döwleti birnäçe ugrulary boýunça elektrik energiýasyny iýermegine dowam etdirýär. Mundan başga da Berdimuhammedow Türkmen-Awgan serhedindäki gözegçilik geçiriş nokatlarynyň bökdünsiz işleýändigini, şeýle-de Talabanyň wekilleri bilen serhedin gorulmagy, gümrük, sanitariýa we barlyklaryň beýleki görünüşlerini üpçün etmek meseleleri boýunça ýygyderli gatnaşyklaryň amala aşyrylýandygyny aýtdy. Maglumat üçin aýtsak, Talabanyň paýtaxt kabyly eýilmeginden soň Türkmen diplomatlary jeňçi topardyň wekilleri bilen hem açyk gepleşikleri geçiripdiler. Ýewropa Birleşiginiň başlygy bilen söhbetiniň dowamında Berdimuhammedow Türkmenistanyň Mazar-y Şerif we Hırat şäherlerindäki konsulluklarynyň işlerini dowam etdirýändikleri barada hem maglumat berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi we Talaban Kabyldaky Türkmen ilçihanasynyň daşyndaky partlamanyň puja çykarylandygy baradaky maglumatlary reddetdiler. Mundan öň Hindustan Times neşriniň 28 awgustdaky habarynda Kabyldan gelýän ynamdar maglumatlar Talabanyň 26 awgustda Kabyl howa menzelinde bolan hüjümden soň Türkmenistanyň ilçihanasynyň golaýynda 2 sany Pakistanyny tutuk edendigini görkezýär diýip aýdylypdy. Emma Talabanyň medbuat wekili bu maglumaty reddetdi we Türkmenistanyň Kabyldaky ilçihanasyna hiç bir hupyň abanmaýandygyny aýtdy. Zabihullah Mujahidin bu sözlerini yarım resmi hükümetçi Türkmen nesirleri hem öz saytlarında çap ettiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bolsa gurrun edilýän ilçihanada bu aýdylýan zatlar barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny habar berdi. Paýta önümçiligini ýyllar boýy mejburi zähmetden ýa-da çagy zähmetinden peýdalanýan Türkmenistanyň häkimetleri
Şuunlar Lewap vilayatyny aliment üçin bergisi bolan raýatlary mejburi paýta ýygmyna çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 awgustda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä häkimetler bu mejburi çäreleri vilayet kaziýetiniň bir karary bilen esaslandyrýarlar. Azatlygyň habarçysy aliment tölemeli edilen 14 müň adamyň aglabasynyň işsizligini habar berýär. Türkmenistan paýta önümçiligini mejburi zähmetlenýärdi. Çağı zähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýy insan hukuklaryny goraýjy halkary guramalar tarapyndan tanqid edilýär. Azatlygyň habarçysy Lewap vilayatynyň aliment bergisi bolan adamlaryň Hojamaz, Kerki we Köýtünag etraplarynyň gobuçy meýdanlaryna paýta ýygmaga iýerilýändigini habar berýär. Bergiler aýetlary paýta ýygmyna çekmek işlerini yerli polisiýa daralarynyň işgärleri gödөгçülük edýär. Diňe Faraw etrawynyň özünde ýüzlerçe raýat aliment sebäpli paýta ýygmaga iýerilipdir. Sewit resmiýetleri bu çäreleri ýygymy netijeli alyp barmak maksady bilen ýyp düşündirýärler. Yerli ýaşaýjylar dowam edýän paýta ýygymy mewsümini mejbur zähmetiň bar bolan ähli ýollarynyň ulanylýanyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy Kadyýetdäki çeşmelerini salgylanyp Lewap sudyna soňky 3 ýylda goşan şikayetleriň aglabasynyň aliment we aýrylyşmak meseleleri bilen baglydygyny habar berýär. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri hususan soňky 1 ýyldan gowrak wagt bäri raýatlaryň aliment meseleleri bilen içgin gyzyklanýarlar. Geçen ýylyň oktýabryna Türkmen häkimetleri Lewap vilayatynyň Dargana tetrawyna aliment töläp bilmedik raýatlaryň kemsedici suratlaryny köpçülik ýerlerine nasy. Şu ýylyň martyna Azatlygyň yerli habarçylary ýurdun günnägor sebitlerini aliment töläp bilmeýän adamlaryň sanynyň görnetýän köpelendigini habar berdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady we sosial krizisiň fonunda Türkmenistan finçilere görä öz ýakyn taryhyny maşgalasyny ekläp bilmeýän ýa-da aýalyndan aýrylyşan erkekleriň iň köpelen we köpelýän döwrüni başdan geçirýär. Azatlygyň habarçysy dowam edýän paýta ýygym mewsüminiň fonunda Lewapda taliplerden hem öz orunlaryny ýygymçy tutmagyny talap edilýändigini habar berýär. Talipler her gün harmana 80 kilogram paýta tawsyrmak bilen borçlandyrylýar. Bu aralykda şu günler Mara vilayatynda hem paýta ýygym mewsümi güýçli dep günne mejburi zähmet bilen dowam edýär. Bilen habarçymyz döwlet edara karhanalarynyn büdjet işgärleriniň öz orunyny ýygymçy tutmak üçin pul ýönelýändigini habar berýär. Türkmen häkimetleri dürli maksatlar üçin şol sanly tebigaty goramak üçin prezidentiň portretlerini satyn almak üçin, tir satyn almak üçin we beýleki maksatlar bilen ýyllar boýy büdjet işgärleriniň pul ýygnap gelýär. Paýta ýygymyna hakyna tutma işgärler alyp gidýärler. Büdjet işgärleriniň hakyna tutma ýygymçylar üçin pul ýygnalýar. Her edara adyndan 10 adam ugratmaly edildi. Hakyna tutulýan işçilere 20-30 manat aralygyna pul bermeli diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Maglumata görä hakyna tutulan ýygymçylar şu günler düňe günnüzlerine paýta ýygmaga ugrudylýar. Ýöne sentýabr aýyndan başlap her edara karhanadan 10-15 töwerew adamyň ýygymy ýatymlyk iýerilmegine garaşlýar. Azatlygyň habarçysy ýygymy 10 gün möhlet bilen ugrudylýan bir hakyna tutma iş üçin büdjet işgäriniň 400 manat töwerew çykdy jetmeli boljakdygyny habar berýär. Paýta ýygymyň büdjet işgärleriniň özleri ugrudylmaýar. Diňe hakyna tutulan ýygymçylar ugrudylýar diýip büdjet işgäri gaýtalady. Türkmenistanyň paýta önümçiligini mejbur zähmetden ýa-da çağı zähmetinden peýdalanmagy onuň paýtasynyň Abaşanyň gümrük gullugy tarapyndan Birleşen Ştatlaryň çägine 2018-nji ýylda gadagan edilmegine alyp geldi. Bu aralykda Azatlygyň mardak habarçysy Sewitin gowaçy meýdanlaryna susuzluk sebäpli hasylyň bu ýyl pesdigini habar berýär. Muňa garamazdan hökümetçi Biznes Türkmenistan neşri bu ýyl hadary howa şertleri sebäpli ýurdun durly sebitlerine paýtanyň ýyry ýetişendigini habar berdi. Türkmenistanda bu ýyl paýta mewsümine ýyry girişilmegi prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdun paýta plan borçnamasyny garaşsyzlygyň 30 ýyllyk bayramyny çen ýerine ýetirmegi vilayet häkimlerine we oba hojaluk resmiýetlerine tapşyrmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Ýöne henüz ýurt boýunça ýygym mewsümine resmi derejede bagdylga verilmedi. Resmi maglumatlara görä bu ýyl Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdany gowy çekildi we 1 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar.